almyň bilimiň ösmegi bilen dünýämiz gaty özgörýär. Informasiýalaryň sanly ulgamy geçmegi, öwrenmegiň we öwretmegiň täze görnüşi, islan ýerinde we islan wagtynda öwrenip bilmek mümkinçiligi, informasiýon tehnologiýalaryň okumyna kömegi, e-bilim online oku platformasy, biziň hyzmatlarymyz öwrenjileri we öwrüdüjileri e-bilimde jemlemek, e-bilim toparmyzyň ýadawsyz gaýraty, soraw-jogap hyzmaty, ösüşi analiz etmek, ideýalar tapmaga kömek etmek, maslahatlaşmak we durmuşa geçirmek, biziň guramaçy toparmyz, dizayner toparmyz, programmistlerimiz, marketing toparmyz, yuristik toparmyz, biz hyzmatlarymyzy ýokary we ynamly derejede agdalarymyza ýetirýäris. Öz pikirlerimizi, tekliplerimizi durmuşa geçirmegiň wagty geldi. Almy bilmi ösürmegiň wagty geldi. Ösüp gelýän ýaş nesli okuw we ösdürmegiň wagty geldi.